Salam aleyk edid vatandaşlar, mehriban Aydym Saady sunugoty söýçüler. Ene bugün Çäçif Media Studiýamy bilen birlikde canly owallar atly Aydym Saady diýen çalyş gepleşigimizde bugün üýtgeşik bir zekinimiz ustadymyz Leyla Serdarowa gepleşigimizde myhmançylykda Leyla Serdarowa bilen gurrun töşlegimizde Aydym Saady bilen dowam eder. Leyla Serdarowa barada gysgaça aýdamyzda Leylacan öz ustadlygyny görkezmek üçin ýurdumyzda bir näçe çykyşlar eden galybersi Rossiýa döwletimizde ýyllyd meşhur ýyllyd Diana Gurskaýewa bilen bile bir sahnada çykyş eden galanam Leylajanyň özü gurrun berer. Leylajan şu gepleşigimizde sizi hoş gördük. Salam, men Marw vilayatynyň Saglyk Geldiş okuw terbiýeçilik toplumynyň görüş bölüminiň 7-nji synp okuwçysy Leyla Serdarowa. Men kiçilikden Aydym aýtmany höwesli. Men 2018-nji ýylyň 24-nji oktýabryna ýatdan çykmajak gündemiň biri bolup geçdi. Men Rossiýa döwletine Diana Gurskaýewa bilen bir sahnada bilelikde Aýdymy ýerine ýetirdim. Men iň gowy uly ardawym Diana Gurskaýewa bilen bilelikde bir sahnada Aýdymy ýerine ýetirmekdi we meniň o wagt o pyrsat ardawlam hasyl boldy. Onda Leylajan özüňi iň ýakyn bir gowurýan aýdymlaryňy canly sesde bir iýleşlemede ýetirip berýärli, mümkin bolsa. Men öz ýüregim bilen gowurýan aýdyma şonu başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Çıkar aydana Wagtyndan meni öldürmem Tümlük dünýadadım çıkar aydana Wagtyndan meni öldürmem Kösemen algın yaram köptür abi sızlarım ömrüm Al sana amanatım kösemen algın yaram köptür abi sızlarım ömrüm Yine var sergezan gezdirim ömrüm Sağ ol Leylajan. O adamından belent canlansın. Sağ olun. Size üstünlük arzu edýäs. Sağ olun.